Döwran ola Annaguliýew, mugallimlerim size minnetdar. Sınıfdaşlarymyň arasynda göze görünmedekdim. Ýuwaşlygym, üstesine de utanjagym sebäpli tapaga taýýardygyma garamazdan elimi galdyryp jogap bermäge çekinerdim. Çeman aýdanymda sesim gaty pes çykardy. Mugallimler ýa meni ýanyna çagyrardy, ýa-da özleri çeman aýtyp gutarýançam ýanymda durardylar. Aşa ýygyralygym üçin ýüzümiň gyzaran ýagdaýy köp bolupdy. Mugallim çema düşündirenne onu ünsüz diňlärdim. Gyzyklanýan soragymy dile getirmäge bolsa hemişeki bolşum ýaly çekinerdim. Mugallimlerim, size minnetdar. Okul wagtlarymyzyň, esbaplarymyzyň talaba laýyk bolmagyny hemişe gözeçilikde saklardyňar. Sapaklarymyza diňe bakalmak üçin däl-de her gezekde taýýarlyk bolup gelmeligimizi, bilimimizi ýygyderli ösdürmeligimizi düşündirerdiňiz. Hatymyzy ynamly hemde owadan ýazmagymyzy ünsden düşürmerdiňiz. Garaz, biziň hiç bir hereketimiz, häsiýetimiz siziň nazaryňyzdan sowa geçmezdi. Ýygyralyk, çekinjeňlik ýaly häsiýetlerimi de siziň tagalaňyz bilen ýeňmegi başardym. Nätip diýýäňizmi? Elbetde mugallimimiň köpçülik çärelerine ýygyderli gatnaşdyrmagy, sahnada çykyş etmegi öwretmegi, gymmatly maslahatlaryny bermegi netijesinde. Wagtyň geçmegi bilen sahnada batly ses, anamly hem joşgynly hereket bilen çykyş etmegimiz okyp başarmagymyzyň da ýüze çykmagyna ýardam etdi. Bugun kunna watany we paly prezident bolup ýetişmegimiz, söýen kärimiziň eýesi bolup durmuşda münasip ornumuzy tapmagymyz siziň mektep döwrümizdäki bize eden ihlasıňyz, anamyňyzyň netijesi. Häli häzirlerim öwüt ündewleriňiziň, sargytlaryňyzyň, gymmatly nesihatlaryňyz ýadymda. Bugun kunna watany we paly prezident bolup ýetişmegimiz, söýen kärimiziň eýesi bolup durmuşda münasip ornumuzy tapmagymyz siziň mektep döwrümizdäki bize eden ihlasıňyzyň, anamyňyzyň netijesi. Häli häzirlerim öwüt ündewleriňiz, sargytlaryňyz, gymmatly nesihatlaryňyz ýadymda. Bu bolsa işime jogapkärçilikli, tutanýarly çemeleşmeme ýardam berýär. Bilim alan mektebimiň, mugallimlerimiň çäksiz ynam ihlas bilen gurşan mehriban ojagymyň deňinden geçenimde durmuş dünýäne ýaňy aýak basan ýüregim ýerinden gozganan ýaly bolýar. Bu ýerde mehriban insan, mugallimim öňümden çykagada, synawy nazaryny gönükdiräjek ýaly kalbymyň gürüldi sartýar. Ýolda ýyzda okuwçyly basy çaglar görenimde, olaryň ýanyna baryp söhbetdeş bolasym gelýär. Okan mekdebiň okuwçylaryna duşdygym, mugallimlerime salam ýollaýar. Hormatly käriň eýesi, mehriban mugallimlerim. Her bir insanyň kalbynda siziň ornuňyz uludur. Sebäbi siziň durmuşymyza täsiriňiz aýratyn. Siz insanyň 7 atasynyň biri bolan Alma atasysyňyz. Siz jemgyýetiň görüldi mekdebi, mehriban insansyňyz. Mugallimlerim, size minnetdar.